Soňky günlerde Afganistanyň Gundogor serhetlerine ýene bir gezek talyplar bilen Pakistan kuwwatlarynyň arasynda bolan gaty dargatanynyň şaýady boldy. Kunarwarynyň garhardaky yerli çeşmeler Pakistan kuwwatlarynyň pilotsuz uçaklary ullanmak bilen Afganistanyň käbir yerlerine hüjüm edendiklerini aýtýarlar. Bu hüjümler köp sally herbidal kişiler, şu sanda ayallar we çagalaryň yaralanyp şepahana iberendiklerini hem gurun berýärler. Bu wakyanyň soňky ýany talyplar urşanlary garşylyk görkezmek bilen Pakistanyň serhet ýaka mawzularyna ok ýagdyryp başlapdyrlar. Çaknaşyklar bir näçe saat dowam edipdir. Gözü bilen gören şaýatlar aýtmaklaryna görä iki tarap hem agyr ýargylar ullanypdyrlar. Bu taza daratganlyk sebäpli ýene bir ýola talyplar bilen Pakistanyň daratganlygy gatnaşyklary sebitiň ynys merkezine giripdir. Şu ýagdaýda talyplaryň Daşary işler wezirliginiň gözgüçisi Mowlawy Amirhan Muttaqy Hindistana resmi sapar etdi. Aýdylyşyna görä bu saparyň maksady ykdysady gatnaşyklar, insanparwer kömekler, Kabil bilen Taza Dehli arasynda özara düşünşmeler barada bolupdyr. Bu talyplaryň ýokary wezipelileriniň Afganistanda kudratyna iýelenden soň Hinde bolan ilkinji sapary hesap etýärler. Siyasi işbilermenler Muttakynyň bu şertlerde Hinde bolan saparynyň Pakistan üçin açyk bir habar diýär. Sebitdäki anyklaýjylaryň biri şöyle diýär: Talyplar Hinde ýaklaşmak bilen daşky siýasatda taza saýlamalaryň barlygy Islamabada görkezip Pakistanyň basgysynyň aşagynda galmak hazır däldiklerini aýan etýärler. Garşysynda Pakistanyň anyklaýjylary hem serhedara çaknaşyklaryň köpelmegi, iki ýurduň howpsuzlygy ozalkydan köprek goranjak ýagdaýa girip, inanmazlyklary çoňorlandyrjak ýadygyny barada duýduruş berýärler. Umuman suratda pilotsuz uçaklaryň hüjümi, serhet ýaka çaknaşyklar, talyplaryň Hinddäki diplomatik hareketleri, Afganistan bilen Pakistanyň syýasy we nizami gatnaşyklaryň möhüm tapgyrynyň bosagasyna direlendigini görkezýär. Türkmen 24 telewizioni Abdurrahim Kerimi.